Hormat prezident bilen özleri berdäki aladalarına kömek gollawyny jogap edip iş tepkinlerini barha güýçlenir ýa-da Daşy welaýatynyň telekeşleri ak badarlamadan dürli önümlerden dolu bolmagy, ýylatyň öseni isleginiň ygtybarly kanagatlanylmagy üçin ähli tagallar edýärler. Pähim paýhas ummany magtumly praýagyna welaýatyň telekeşleri dürli görnüşli önümleň mukdarynyň artdyrylmagyna aýratyn ünsürýärler. Burada Daşow şäherine ýerleşýän Amantay harit nişanly önümendirýän tikinçilik bölümim özüniň nusgalyk işleri bilen tapawutlanýar. Tikinçilik bölümine tikilýän dürli görnüşli eňeşikleri ýere tarapyndan ýokary isleg bilen alınýar. Bu ýerde tikin önümleriniň dürli görnüşlerini taýýarlamaklyga niýetlenen kämili enjamlary ornaşdyrdylar. Tikilýän eňeşiklerin köpsüniň buýrumlary esasyna taýýarlanýanlygy bilinmäge degişdir. Oňa ýurdumyzyň senagat gurulşy owy hojalygy, medeniýet saglygy görüş budaklaryny niýetlenen ýokary hili örümleriň öňürilmegimi dogry şaýatlygy diýär. Adamlara bu ýerde tikilýän dürli görnüşli hemem ýokary hili haritler satyn almagda ähli mümkinçilikler bar. Amantay harit nişanly önümendirýän tikinçilik bölümine öňürilýän önümleriň arasynda uly ýaşlylar hemem çağlar üçin dürli görnüşdäki önümleriň maşgalalarda ýokary isleg bilen ulanylýan dürli görnüşli haritlaň, hassahary önümleriniň, arşbedler üçin penjekleň, kärhanalaryň işçiler üçin ýürütüleşdirilen geýimleň bolmagy owanyjy ýagdaýdyr. Bölük satı üçin bolsa täze biçүүдäki BSŞ köplü uly ýaşlylar hemem çağlar üçin dürli görnüşdäki eşikler tikilip, olaryň bedegi aýratynlyklaryny uly ünsürliýär. Tikinçilik bölüminde häzirki zaman ülümlerine dogry gelýän tikin maşinlary hemde beýleki ýürütüleşdirilen enjamlary hereket edýär. Köp görnüşli önümleri öňürmekde bu kärhanada zähmet çekýän eli çeper tikinçiligiň ihlasy zähmetleri ýerine düşýär. Olary hususy telekeçiligi ösdürmekligi uly ünsürýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hurmatly prezident we Arkadagly Gahrman Serdarmyda alkyş sözlerini beýan edýärler.